Sizde ýalňyşlyk bar. Programma döredilende ýer döwürlerde hemişe bir ýalňyşlyklar çykýar. Mysal üçin üznüksiz ýüklemegi ýa-da käbir suratlar gelmeýär ýa-da mysal üçin satu programmalarda siziň satyňyz amalaşmaýar we şoňa meňleş ýalňyşlyklar pastaýany gelip durýar hökman. We hemme ýalňyşlyklar tutulýança epesli jogap gerek bolýar. Käbir ýagdaýda biz görmäni geçip bilýäs. Bu ýagdaý ulanjylara we ýa-da programmaň eýesine uly howp döredýär. Howply ýagdaý bolýar. It's a feature, not a bug. Go programming dili ýalňyşlyklary bilen nädip işleşmegini size gysgaça aýdyp bereyim. Go dilde, Go praktika öwrünişde hemme funksiýalar ýöneköy bir jogap därle goşmaça hem ýalňyşlyk parametrini izine gaýtarmak bolup durýar. Bu diýmek käbir funksiýany çağıraňyzda siz diňe bir belli bir rezultatyny alman goşmaça hem error ýagdaýyna marp bilýäs. Ýöne error ýok bolsa, error nil, toýst error ýoklugyny hem alyp bilýäs. We hemme funksiýany çağıramyzda biz şo ýalňyşlyklaryň ýokdugyny bilip, ýa ba bolsa belli bir hereketlerini ýerine ýetirmeli. Häzir bolsa gysgaça mysal görnüşde programma ýazyp göreli. Bärde biz ýöneköy bir fileň içinde package main diýip döretýäs. Muňa divider diýip funksiýany goýjak. Func, for example, divide bärde bir iki sany parametr berýäs. X, y, float 64 mysal üçin. Gaýtarýan parametrlerimiz bolsa, şo bir bölünen float 64 berýäs. Hemde error berjek. Error bolsa esasy paketlaň ýa-ni standard libraryň içinde gelip gitýär. If mysal üçin y deňdir 0 bolsa, mysal üçin biziň ikinji parametr 0 bolsa, 0-y bölmek bolanok diýip k-dan alýas. Return 0 jogabynda biz integerimiz 0, toýst floatymyz. fmt.Errorf diýip ýazýas. Bärde diýelim mysal üçin cannot divide by 0 diýip ýazýas. 0-y bölmek bolanok. Bolmasa dowam eder x divided by y nil gaýtarýas. Error ýokdugyny gaýtarýas. fmt paketem daýatýas import. Indi bolsa meýde ýanky funksiýany barlaly. O dash error birinji gedek error obýewlät edemizde 2 nokot deňdir. Divide diýäs 10 we 2. Mysal üçin 10 bölmek 2 if error not equals nil bärde gonu barlaýas. Srazu barlamaly täze aňarda dowamlykda uzyn şonýarak funksiýa wyzyflar bolup biler. fmt.Println mysal üçin division error diýäs. Şeýle bol errorymyzdan berýäs. Indi şonýarak görnüşde. Indi bu diýmek burdan ýalňyşlyk bolsa, ýalňyşlyk gorka diýäs. Biz bolsa maglumat bärde gurlamers, biz de gerekde bir low dash goýas, ulanmaýas. Ikinji divisiondan barlak göreli. Deňdir 0 deňdir göreli. Şeýle aýtmaly, şeýle ýem ýalňyşlygyny çykmaly plan boýunça. Indi bolsa funksiýamyzy işledik göreli. Go run divider go. Ýankyalak ikinji halatymyzda cannot divide by 0 diýip jogap geldi. Şu funksiýadan iki sany jogap gaýtaryp gelýär. Biri float 64, birim ýankyalak ýalňyşlyk. Indiki etmeli iş, birden ýalňyşlyk ýüze çyksa. Indiki etmeli işlenmez, hereketlenmez we käbir situasiýa case'lanmady. Biz şu şunýarak çağıran yerimizde ýerine ýetirmeli bolýarys. Indi belli bir ýagdaýda ýalňyşlyk bolmagy garaşylýan bolsa, biz şunýarak görnüşde fmt.Errorf diýip özümiz ýazyp bilýäs. Käbir ýagdaýda error başga zatdan gelip bilýär. Mysal üçin bir funksiýanyň içinden başga funksiýany çağıryp, şo funksiýanyň ýalňyşlygy gelenden soň gelen ýagdaýda biz o funksiýanyň içindäki aňarky çağırılan funksiýanyň ýalňyşlygy barda. Mysal üçin bärde birinji funksiýanyň jogaby, bärde bolsa şo ikinji funksiýa birinji funksiýany özüniň içine alyp ýanky jogabyny umumlukda aýdyp berdi. Bu bize dogry informatiwny maglumat berýär we indiki görnüşde şu ýalňyşlyklaryň sebäbini tapmak hasa meňil bolup çykýar.